Ne jolunda işletti hurmatly musulman bir togar? Meşitke berdiňbi, medresege berdiňbi. Özüňiň keleçegiň üçin bir jok degende peşka bulak kıla turgan bir stanok alyp koýduňby? Je bir 10 uy koy alyp koýduňby? Bolbogon ele nersege sat berýäris. 20 jyldykka 20 000 somdan, 10 jyldykka 10 000 somdan, 30 jyldykka 30 000 somdan, iki jol jeýsin, içesin, tiýaka barıp boşup bütdi. Mana ýakdan ötkenden keyin bary bir. Bir açık çındыкta aytyp koýaýan, bir kelime keltirelim. Kimdin bul jaşaodogu en çoň probleması, kaygısı, gamı mana aşkazandy kantyp razyklam dep jaşasa, köpler şunu el oýlap da, ne jeýibiz, ne içebiz? Aşkazanyň tömendiregini oýlap jaşasa, anın Allah Taalanyň alda kadyr barky salmagy aşkazandan çykkan nerseden hiç bir aýyrmasy jok. Sen aşkazanyň kulu bolbogun. Sen kumardyň kulu bolbogun.